Belensiýaly Russiýa, Mongoliýa, Russiýa aralygy boýunça geçirilen Ýüpek ýoly 2025 satly Rally Raid halkara avtorally ýaraşyna türkmen turgunlary awtomobil sportunyň tek görünüş boýunça Nissan Patrol sport ulugyna gatnaşdylar. Russiýanyň Irkutsk şäherinden bagdalgalan avtorally ýaraşy Mongoliýanyň şäherlerinden, Gobi çölünden we Altay daglaryndan geçdi. Ýere gelen aýsak, halkara Ýüpek ýoly ýaraşynyň inni 15-nji ýylda geçirilýändigini bellemek gerek. Halkara avtomobil ýaraşyna dünýäniň 15 döwletinden saýlama toporlar gatnaşdylar. Ýaraşda Türkmenistanyň Awtomobil Uleglary ministrläriniň sürüjileri we Awtomobil Sport Federasiýasynyň turgunlary Merdan we Şöhrat Toýlyewler Rally Raid'in tek görünüş boýunça Nissan Patrol avto ulagyna 1-nji orna we altyn medala şeýle-de ýaraşyň kubogyna münasip bolurlar. Şeýle-de ýaraşda Rally Raid'in tek görünüş boýunça Nissan Patrol avto ulagyna Türkmenistanyň Awtomobil Sport Federasiýasynyň turgunlary Mejlis Abdullayew bilen Italmaz Şarif 2-nji orna we kümüş medala münasip bolurlar. Avtoraly boýunça geçirilen halkara ýaraşyna Awtomobil Sport Federasiýasynyň turguny şeýle-de Daşary welaýatynyň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň Daşary şäheriniň 5-nji sport mekdebiniň hünärmeni Maqsat Munadaňa tarif bilen Didar Urazmedow Rally Raid'in tek görünüş boýunça Nissan Patrol sport avto ulagyna 3-nji orna we 1-nji medala münasip bolmagy başardylar. Ýyleşlerimiziň halkara ýaraşynda gadanan ýeňişleri Gahryman arkadamynyň saýasyna hemde arkadaly gahryman serdanymyzyň parasatly başlanmagyna sportuň hemde köpçülikle beden terbiýanyň halkara derejesinde giňden dawarylan ýanynyň nowata gysutnamasy boldy.